Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün nesip bolsa şuň ýaly etjek bolýan 10 müň dollardan aşakdaky maşynlar nesip bolsa şony ederis dostlar 10 müň dollarda aşakda näme maşynlar bar näme maşyn alyp bolar haýsy maşynlary bahaladyrys göreris dostlar daway dowam edeli 10 müň dollar Budjetimiz bar, oňa görä maşynlary görýäs. Ondan soň eger maşyn bazarda haýyşt etseler şuny goýup beräý diýip, ondan soň 10 müň dollardan ýokardaky maşynlary wideoň soňunda goýup geçerin dostlar. Dawayte. Toyota Dut Camry ýyly 2002 motory 2 dörtlük bahadam 7600 dollar diýä. Degim ýagdaýy ýok diýä. Hemme ýeri birka diýä. Birje Şul kapotda birka ýok diýýär. Galany birka dostlar. Görýäňiz ine size dut kemri. Gaty gowy ýagdaýda dut kemri. Soraýarlar. Budjetimize dogry gelýär. Ondan aşakda. Ine gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar mata sidenýa görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Ibäde 227417. Probegi aşaklary görýäňiz ine. Arkadan hem bir görkezeýin. Ine. Ine. İç ýagdaýyny gördüňiz. Dut kemri 7600 dollar diýe. Sostenesi normalny. Nu birazcık düşüp alsaň bolýar. Degýär. Aşakda nomerini goýup geçjek eýesiniň özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dawayte dowam edelim. Lexus RX 300 dostlar ýyly 2000 motory üçlük dostlar bahasam 8200 dollar dostlar daşky görnüşini görýäňiz Degim ýagdaýy barmy brat? Näli? Arka kreladan bardyr. Ee, renk geçenmi? Ýok, radnoý. Radnoý reňki. Salona geçeliň. Salony gapylardan başlady ýene dostlar. Patolok lýuk bar. Görýäňiz sidenýalar, koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy aşaklar görýäňiz ýene. Ýyly 2000 RX dostlar 300. Üç taýda bagajyny hem görkezip geçeýin. Ine bagajyny görýäňiz. Nähili ýagdaýda. Normalny. RX 300 dostlar. Ine. RX 300 soraýarlar ine. Size gelsin. 8200 dollar dostlar budjetimize ýetýär. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Daway. Opel Astra G ýyly 99 motory ikilik kerpiç motor diýä. Şoň ýaly işte. Bahasam 4000 dollar. Budjetimize dogry gelýär. Ikisinem alyp bilýäs daže. Görýäňiz ine. Astra G. Gaty gowy maşynlaryň biri. Hadawoý maşynlaryň biri e, nemede Daşoguzda hadawoý maşynlaryň biri Astra G dostlar. Ine patolog görýäňiz sidenýalar. Ine torpeda ýagdaýy. Probeg 316893 probegi bar. Aşaklar ine. Ine. Diska ýagdaýlary. Arkasy bagaj. Bagaj ýagdaýyny görýäňiz. Ine. Oh, gyzgyn eken. Ikilik motor. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2000 dostlar. Motory bir altylyk Ecotec motor. Bahasam 3800 dollar diýýär. Budjetimize gaty gowy ýagdaýda 3 sanysyny alyp bolýar dostlar. Görýäňizmi? 3 sany Opel Astra G alyp bolýar býudjetimize seredende 10 müň dollara. I şu taýdanam iç tarapyny görkezeýin salonyň. Ine. Sidenýalar mata sidenýa görýäňiz. Torpeda ýagdaýlary. Aşaklar. Ine. Ine daşy görnüşi. Deyim ýagdaýy ýok diýä. Radnoy kraska diýä. Toşny bilemok. Ustalaryňyz bilen görersiňiz. Ine. Budjetimize dostlar 3 sanysyny alyp bolýar. Ine. İbärden hem motor ine. 1.6'lyk Ecotec motor. Dostlar, kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp 3 sanysyny alarsyňyz. Dawayty dostlar, dowam edeli. Opel Zafira ýyly 2002, motory 1.8-lik, bahadam 4800 dollar diýýär dostlar. Daşky görnüşini görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda Zafira dostlar. Budjetimize 2 sanysy düşýär dostlar. E jübimizeden pul galýar. Gapylar, patolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. I torpeda ýagdaýlary aşaklar görýäňiz Zafiraň. 2 sanysyny alýas, i to jübimizde pul galýar. 10 müň dollarymyz bolsa dostlar. Ýene. Sizin e, ba tigirleri görýäňiz, balonlary. 1.8'lik yine arkadan görýäňiz. Bagajy görýäňiz yine. Heyt. Gatyrak yaptım öýtden. Yine. Daşy görnüşini gördüňiz Zafiraň, ýagdaýyny gördüňiz. Lýuk ba normalny sostoýaniýada. Eýesiniň nomerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeli. Toyota Camry babyçka dostlar, ýyly 2000, motory 2 ikilik, bahadam 8500 dollar diýýär, degim ýagdaýy ýok diýýär eýesi. I budjedimize dostlar dogry gelýär, jübimizeden pul galýar. Ine gapylar, patolok ýagdaýy. Sidenýalar torpeda ýagdaýy ine aşaklar 8500 diýe nu ylalaşyp alyp bolýar muny ussaňyz bilen görüp zat edip alyp bilýäňiz gowy babyçkalaryň biri içe arassa dostlar daşynam görýäňiz i özüňizem galanyny görersiňiz ussaňyz bilen Ine. Gowy babuçkalaryň biri. Motor ýagdaýyny ine 2 ikilik motor. Dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Hyundai Galloper ikinji pokoleniýa dostlar. Ýyly 2002, motory üçlük, bahasam 7500 dollar diýä. Degim ýagdaýy ýok. Öýde ýatan maşyn diýä dostlar. Görýäňiz, radnoý kraskasy, degim ýagdaýy wapşe ýok. Diskalary, pakryçkalaryny görýäňiz, daşky görnüşini görýäňiz. I ýene-de bir sorag. Şu taýda berýäňiz hökmany ýagdaýda zapçasy tapylýarmy agam diýýäňiz. Zapçasy Mitsubishi Pajero Lonky bilen bir zat zapçasy dostlar, zapçasy tapylýandyr. Şu Mitsubishi-iň Pajero-nyňky bolsa, muňkam bardyr dostlar. Hemmesi bir zat. Dowam edeli dostlar. 7500 dollar bahasy salonyna geçeliň. Salonyny görýäňiz, potolok ýagdaýyny, sidenýalar. Ýene mata sidenýa, mehanika. 4 WD mi? 4 WD dostlar. 2 WD, 4 WD edip bolýar polna. Be, görýäňiz, iberde nemelerem bar, kompusmy, näme bu bu? Adaşmaz ýaly, şoň ýaly zatmy torpedada serediň ine. Iberde ine probegleri, probegini görýäňiz bärde ýazylgy ine. 154526 zawodskoý özüniň probegi. Aşaklary görýäňiz, arassalygyny görýäňizmi ine? Nähili ýagdaýda bu arassalygy? Ine bu e, pedallary arassalygyny görýäňiz. Ine. Gaty gowy ýagdaýda Pajero, söz ýok. Pajero diýýän o. Hyundai. Ine. Gaty gowy ýagdaýda. Söz ýok. Ey. Arkasyny göreliň. Galloper ine görýäňiz. Galloper ikinji pokoleniýadyr. Yzyndanam ine sidenýalar bar, dikleriň ýagdaýda. Gaty gowy balyň. Ha, ine şu maşyndan gerekdä maňa. Gaty gowy maşyn. Gitmäne. O ýana bu ýana gitmäne şu maşyndan gerek dostlar. Ine, gidiberýäň arkaýyn. Söz ýok maşyna. Ibäde kiçijik zadniý bar eken. Ine öň tarapy. Galloper 2 dostlar. Hyundai Galloper. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edeli. Opel Vectra S dostlar ýyly 2002 motory 2 ikilik bahasam 4200 dollar dostlar. Daşky görnüşini görýäňiz, sostoýaniýesini görýäňiz, budjedimize ikisini alybilýäs dostlar. Ine. Salon ýagdaýy, sidenýalar geýdirme, torpeda ýagdaýy, aşaklar görýäňiz. Vectra S. Ine. Iki sanysyny alybilýäs budjedimize seredende. Nu arzanrak sorasak Üçüsinem alybilýäs. Wow, plaşatka arka tarapy. Ine. No sostoýanisi normalny ustaňyz bilen görüp bilýäňiz. Usta bilen görüp zat edip alyp bilýäňiz dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Üç taýda ýene-de ine. Motorundan bir görkezip geçeýin de 2 ikilik motor ekende. Ýene. Dowam edelim. Daewoo Lacetti ýyly 2003 motory 1.6-lyk bahasam 2500 dollar diýä. Budjetimize seredende dostlar 4 sanysyny alyp bolýar. 4. Görýäňiz. 2500 dollar diýä. Lacetti. Iç tarapy, gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Görýäňiz, torpeda ýagdaýy aşaklar. Bu salon normalny. Ýene. Salona seretsek gowy. Söz ýok. Salona. Ýene. Diska ýagdaýlary, bagaž ýagdaýy. O, JBL bar eken bir sany. Ene. Bu jedimde 4 sanysyny alyp bolýar dostlar. 10 müň dollara 4 sanysyny. Kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Opel Vectra B ýyly 2000 motory 1.6-lyk avtomat korobka bahadam 3000 dollar diýär. Serediň sostoýaniýasyna furgon dostlar. Vectra B. Gaty gowy ýagdaýda budjedimize dostlar 3 sanysy düşýär. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Aşaklar görýäňiz. Vectra B normal ýagdaýda. Ine, serediň özüňiz hem avtomat korobkadyr. Ine. No 10 müň dollara näme maşynlar düşýär, ony görkezjek bolýan size-de. Şoň üçin mundan 3 sanysy düşýär Furgon. Sostoýaniýasyny gördüňiz. Kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Vectra B dostlar, ýyly 98, motory 1.8-lik ýumurtga motor, bahasam 3000 dollar diýýär dostlar. Serediň, gaty gowy ýagdaýda, gaty gowy sostoýaniýada býudjetimize 3 sanysy düşse dostlar. I iç, içini görkezeýin. Ine. Patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. I arkadan hem bir görkezeýin. Ine. Ine. Vectra B. Daşy görnüşini gördüňiz. E arka bagajyny görkezeýin ine. Arka tarapy görýäňiz. Bagajynam bir görkezip geçeýin. Ine bagajy. Nu normalny sostoýaniýada Vectra B dostlar. O ýanda bir ýanda seretseňiz, ylalaşsaňyz normalny Vectra B ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ussaňyz bilen görüp zat edip o ýanda bir ýanny. I eýesiniň nomerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Dostlar, Opel ugry bizde gaty meşhurdyr. Nu arzan maşyn bolany üçinmi ýa bilemok. Bizde kän Opel ugry. Nu kän adam ýazýar, başga belki başga welaýatyňkydyr, indi bilemok ýa Daşoguzyň adamlarydyr. Surawa geçen Opelleriň boldy düşürmäý oň ýaly muň ýaly. Nu Daşoguzda sürýärler gaty kän. Opel ugry gaty kän bizde dostlar. Şoň üçin. Ýagny indi özüňiz bilýäňiz menden aýtmak dostlar. Ýazsaňyza meň üçin gowy. Bazaram sowulýa assa ýuwaş. Menem sowulmana gidip barýan kelleden gün geçdi polny. Elden geldigiçe wideo boldy dostlar. Näil diýýär. Budjetimiz 10 müň dollardy. 10 müň dollardaky aşakdaky wideolary gördüňiz. Indem bolsa 10 müň dollardan ýokardaky wideolary goýup geçjek dostlar. Olary bir görüň, syn ediň. Ana şoň ýaly dowam edeli dost. Toyota Camry ýyly 2019, motory 2 ýarymlyk, bahadam 20 müň dollar dostlar. Serediň, wapşe degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska, birem panorama dostlar. Hemme ýeri radnoý, wapşe degim ýagdaýy ýok. Birje izinki buferde kraska bar diýýär. Başga hiç hili problemasy ýok. Degim ýagdaýy ýok dostlar. Salondan görkezeýin. Gapylar görýäňiz, potolok ýagdaýy, polny panorama görýäňiz. Sidenýalar gap garaja sidenýa ne görýäňiz, koža sidenýa. Torpedanam görýäňiz. 190 müň probeýi bar dostlar. Çak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. I bärde win kody. Win kodunam gördüňiz ine. I bärde Camry ýazgyny görýäňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda maşyn. Söz ýok maşyna gapylar. Ine. Ine. 20 müň dollar. 20 müň dollara. Diska ýagdaýlary. E, arkasy. Arkasyny görýäňiz ine. XLE. Aňry baş polny hemme näme zat ideseňiz bar şu maşynda dostlar. Funksiýa ugry boýunça. Hemme zat bar. Ine. E bärde ýokaryny ine. Üst tarap polny panoramadyr. Polny panorama maşyn. Kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Dut Camry ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 11 müň dollar dostlar. Durşuna serediň degim ýagdaýy ýok diýýär eýesi. Ýöne toşny bilmedim. Ussaňyz bilen görersiňiz aňyrsyny. Serediň durşuna. Gaty gowy ýagdaýda. Dut Camry. Ene. Gapy ýagdaýlary patolok lýuk we sidenýalar koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ene. Aşak ýagdaýlary. 2004-iň Dut Camry'si dostlar. Ene. Sostoýaniýasyny gördüňiz. Içiniň salonynyň sostoýaniýasy. Daşy. Arkasyny göreliň ine arkasy. Dut Camry. 3 üçlük motor diýä. Şu tarapyny görýäňiz ine. Dostlar kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 12 müň dollar degim ýagdaýy wapşe ýok birçe Kapot boýalan dostlar. Başga hiç hili problemasy ýok dostlar. Serediň, palta kemri gaty gowy ýagdaýda, gaty gowy sostoýaniýada. Býudžetimizden geçýär azajyk. Nu haýyş etseňiz Gege gege Azajyk haýyş etseňiz býudžetimize ýetip bolýar. Düşüp bolýar azajyk. Ine, gapylar patolok ýagdaýy. Sidenýalar koža gap-garaja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 132452 probegi bar. Aşak ýagdaýlary. Win kody. Ene. Arka tarapy görýäňiz ine. Ene. Gaty gowy ýagdaýda. Palta Camry. Diska ýagdaýlary. Arkasy. Seýe. I bagajynam göreli dostlar. Bagaj ýagdaýyny ýene arassalygyny görýäňiz bagajynyň. Gaty arassa ýagdaýda. Palta Camry sorýarlar ine size gelsin. Budjetimizden azajyk geçje. Nu emelläp sorasak o ýanyna geçip bu ýanyna geçip emelläp budjete düşüp bolýar. Ene. Dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Toyota RAV4 dostlar. Ýyly 2020, motory iki ýarymlyk, bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy öňden kapot çalşylan i bufer çalşylan dostlar. Birem reňki aga geçen. Mokry asfalt reňkden aga geçen dostlar. Başga problemasy ýok. Bahasy 15 müň dollar görýäňiz sostoýaniýasyny. I şu taýda salonyny görkezen ýyly 2020-dir. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy, probeg 43226 aşaklar. I bärde win kodunam goýup geçeýin ine. Win kody ine. Win kodundan özüňiz görersiňiz. E dalşy dowam edeli. Dostlar 2 WD-dir bu. 4 WD däldir. 2 WD. Ine. E arka ýagdaýynam görkezeýin. Ine. LY dostlar. LY kompletasiýasy. Diska ýagdaýlary, pakryşka ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. Kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Lexus ES 350 dostlar, ýyly 2007, motory üç ýarymlyk, bahasam 11500 dollar diýýär. Býudžetimizden birazjyk geçýär. Serediň dostlar. Sostoýaniýasyna degim ýagdaýy ýok. Birçe şu krela işlenen başga e, nemesi ýok, problemasy. Degim hä wapşe ýok dostlar. Görýäňiz. Çot ýagdaýda du. Yes. Gaty gowy ýagdaýda. Ine. E polny panorama dostlar. Ine. Görýäňiz, polny panorama. Salonyny görkezeýin. Gapylar. Patolok ýagdaýyny görýäňiz ine, polny panoramany. Sidenýalar gap-garaja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ine. Aşak ýagdaýlary. Win kody. Alyň win kody. Nu 2007-iň ýesi dostlar. Motor täze basdym diýe, motor çalşylan. Ýene garantiýa bar diýe motoryna. Ussasy garantiýa beripdir, toşny bilemok. Nu motor çalşylan. Kimiki bu? Alan ýerde. Meni. YS 350 dostlar. Sostoýaniýasyny görýäňiz, nähili ýagdaýda. Budjetimizden azajyk geçje. Dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edeliň. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2005, motory üç üçlük, bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, arassaja. Budjedimizden azajyk geçýär. Ýöne jaň edip ylalaşsaňyz, nu alyp bilersiňiz. Belki salonyna geçeliň. Gapy ýagdaýlary, potolok, lýuk we sidenýalar, koža sidenýa, torpeda ýagdaýy, aşaklar ine. 2005-iň ýesi dostlar. Ine. Nu budjetimizden azajyk geçýär-de. 11500 dollar diýýär dostlar. Arka ýagdaýyny görýäňiz ine. Daşky görnüşini görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda Lexus ES. Dostlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz janyňyz sag bolsun dowam edeliň. Lexus RX 350 dostlar ýyly 2021 motory üç ýarymlyk bahasam dostlar 28 müň dollar degim ýagdaýy bir krela çalşylan i bufer dostlar Başga çalşylan ýeri ýok, ony degimem däl, diňe çalşylan dostlar. Içe geçmedikdir. Radnoý kraska başga kemçiligi ýok dostlar. Kemçilik diýip o da kemçilik däl. Budjedimize dostlar 2 sany budjedimizi, 3 sany budjedimizi goşsak ýetýär dostlar. Gapylary görýäňiz. Patolok lýuk ba. Sidenýalar koža sidenýa görýäňiz ine. Torpeda ýagdaýy. Probeg 43901. Aşaklar win kody 2021-iň RX-i dostlar. RX 350. Ine gapylar. Ine. Gaty gowy ýagdaýda RX dostlar. Be. 2021-iň RX-i. Ine arka tarap 350. 3 sany budjetimizi goşsak ýetýär pul. Öň tarapyna serediň. Gaty gowy ýagdaýda ine. Sostoýaniýasy gaty gowy. Kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Mitsubishi Outlander dostlar, ýyly 2022, motory ikilik, bahasam 16 müň dollar dostlar. Radnoý kraskasy degim ýagdaýy wapşe ýok durşuna serediň. Polny birka bar ýeri. Degim ýagdaýy ýok. Sostoýanisi normalny. Budjedimize iki budjedimizi goşsak ýetýär dostlar. Serediň. Salonyny görkezeýin. Gapylary, potolok görýäňiz. Sidenýalar. Koža sidenýa. Paketinde dur. Torpeda ýagdaýlary. Probegi bar dostlar görýäňiz. Probegi. Aşak ýagdaýlary. Sidenýalary koža sidenýa görýäňizmi sidenýalaryny? Bärlerini görýäňiz ine. I bärde e, win kodunam goýup geçeýin ine. Win kody şumy şu dämi toşny bilemok onam. Ine. I zadny kameralar hemme zady bar görýäňiz. Daşy görnüşini. E, aşga e, arka tarafyny görýäňiz ine kameralaryny Outlander ýazgyny görýäňiz bärde ine. Gaty gowy e, Mitsubishi e, arkasynam açaly ine. Arkasynam görkezeýin bagažyny. Açylýar, e, sidenýa bardyr dogrymy bärde? Sidenýa ýokmy? Onda o taýda kofe goýulýan ba. Näme üçin gowy ba o taýda? Şu zatlar näme üçin goýulan onda? Ahota gitmek üçin. Ahota. Ha, ahota zat ha. Bärde sidenýa ýok ýöne ha, zawodskoý. Ha, boldy. Ha, damkrat zat hemme zady bar ha. Boldy. Aha. Ha, açyň hany görelim onu. Aha, zawodskoý damkrat klýuç. Balon klýuç hemme zady bar. Zapaskadam aşakda. Ha, bärde ha. Bärde zapaskasy bar. Ha, düşündim. Ine, şuň ýaly Mitsubishi Outlander dostlar. Gyzyklanýarlar. 16 müň dollar bahasy. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Nissan Pathfinder dostlar. Pathfinder soraýanlar size gelsin. Ýyly 2022, motory 3 ýarymlyk, bahasam dostlar 26 müň dollar dostlar. I degim ýagdaýyny sorasaňyz, degim diýsegem bolýamy, diýmesek bolýamy bilemok. Krela çalşylan i far çalşylan dostlar. Başga problema, e, problemasy ýokdur dostlar. Radnoý kraska i salonyna geçeliň. Salonyny görkezeýin. Pathfinder soraýanlar ine size gelsin. Gapylar, potolok, polny panoramany görýäňizmi? I sidenýalar. Täzeje koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 72565 Para probegi bar dostlar görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. I win kody. Şu taýda win kodyny goýup geçeýin ine. Win kodyny görýäňiz özüňiz girip görüp bilersiňiz. Ine. Üst tarafyny görýäňiz. Daşy görnüşini görýäňiz dostlar. Diska ýagdaýlary e, arka tarafy dostlar. Arka tarafy plat, platinum 4 VD dostlar. Görýäňiz. E arkasyny görkezeýin. Bagažyny. Ine. Bagažynyň ýagdaýy täzeje maşyn görýäňiz. Ine. E bärdenem knopka bardyr. Knopkany basýas ýapylýar. Pathfinder soraýarlar size gelsin ine. Size gelsin maşyn. Gaty gowy ýagdaýda Platinum. Nissan Pathfinder. Muňa gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Toyota Sienna ýyly 2022 motory 2 ýarymlyk gibrid motor bahasam 24 müň dollar dostlar. Degim ýagdaýyny sorasaňyz agaç ýagny gyrçan o ýanly bu ýanly-da şoň üçin asujit edilen dostlar. Diňe asujit edilen maşyn. Ine gibrid dostlar görýäňiz Sienna. Gaty gowy diskalaryny görýäňiz, pokryşkalaryny görýäňiz. Ine arka tarapyny görýäňiz ine. LE kompletasiýa görýäňiz ine. AVD. Ha, e men birinji gezek obzor etýän muny. Gapylary görýäňiz ine. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar prostoý mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 36385 probegi bar. Aşak ýagdaýlary. Ibäde win kody. Win koduny görýäňiz ine. E, bir tarafyndan hem bir görkezeýin ine. Gaty gowy ýagdaýda. Aşak ýagdaýlary. Söz ýok. Gibrid. Kanadskiý wariant zapaskasam bar. Kanadskiý wariant zapaskasam bar dostlar. Aşagyny görýäňizmi? Söz ýok. Ine zapas. E, zapaska bärde durýanmy näme? Kanadskiý wariant ýedini şäherde. Ýedini maşyn. Şäherde ýedini. Be, ýedini maşyn dostlar şäherde. Knopka şumy? Ýa knopkasyzmy? Hä, L wariant ha bu. Ha, düşündim. Ine. Görýäňiz dostlar. Sennaň ýagdaýyny, zadyny, farasyny, hemme zadyny görýäňiz gibrid ýagdaýda. Senna dostlar, býudjetimize 2 ýarym 2 ýarym býudjetimizi goşsak ýetýär dostlar. Ine. Şuň ýaly ýagdaýda. Bu maşyny soraýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota Highlander ýyly 2022, motory üç ýarymlyk, bahasam 34 müň dollar diýýär dostlar. Üç ýarym býudjetimizi goşmaly bolýas muňa. Gaty gowy ýagdaýda Highlander dostlar 2022. Radnoý kraska birçe krela çalşylan diýýär dostlar. Galan zat hemme zady radnoý. Neme? Aýerbaklary atmadyk. Görýäňizmi? Ine, salonyny görkezeýin. Gapylary. Potolok polny panorama eken, ey. Be, sidenýalar, garaja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probegi 32345. Aşak ýagdaýlary. Win kody görýäňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda. I şu taýda arkadanam bir görkezeýin. Gapylar ine. Torpeda polny panorama şuňa keýp etdim. Bu Highlander'ın polny panoramasy barmy näme? Ine. Aşakda podnožkalary bar ine. Diskalar. Arka ýagdaýyny görýäňiz. Platinum ine. Platinumdyr görýäňizmi? Ine. Söz ýok. Normalny maşyn. Bir bagajy şu taýda bagajyny hem görkezip geçeýin size. Bagajyny. Ine. Bagajyny görýäňiz. Bir aşakdan hem polny açarlary bar. Görýäňiz bagajyny hem. Bärde knopkasy bar dostlar. Ýap-ýas. Şuň ýaly dostlar Highlander. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýjak. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Bazaram sowuldy dostlar. Hemme gidip barýar. Yssy, gaty yssy dostlar. Näme diýýän? Elden geldigiçe wideo çekdim dostlar. 10 müň dollardan aşakdaky wideolar, 10 müň dollardan ýokardaky wideolar. Gördüňiz dostlar, elden geldigiçe Diňe sizden laýk basmany, kommentariý ýazmany i kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Biziň kemçiliklerimizem kommentariýada ýazyp geçiň dostlar. Näme diýýär, janyňyz sag bolsun, indiki wideolarda görüşýänçä, daway dostlar.